Salam hormatly tamaşaçylar. Atawatan TV YouTube kanalyna ýürüte sizi üçin taýýarlanýan Atawatan habarlar gepleşigimiziň ýeni bir sany siziň bilen. Hormatly tamaşaçylar, Türkiýanyň Türk Hava ýolları aviakompaniýasy Istanbul Türkmenbaşy Istanbul uğruna global pandemiýadan soňraky ilkinji adaty uçar gatnawyny şu gün amala aşyrdy. Öňüm habar berişimiz ýaly Türk Hava ýolları global pandemiýa döwründe ýa-da ýagdaýda ýürütip uçar gatnawlaryny amala aşyryp geldi. Şonu bu amala aşyrylan ýürütip uçar gatnawlarynyň sany soňky aýlarda hassa artdy. Istanbul Hava mendiliniň resmi web saýtyna maglumaty görä, ilkinji adaty uçar gatnawy şu gün ýerli sagat bilen 10:30 Istanbul'un Türkmenbaşy şäherine uçdy. Uçarın Türkmenbaşynyň halkara Hava mendiline ýerli wagt bilen 16:25-de gonmagy meýilleşdirildi. Türk Hava ýollarynyň ilkinji adat uçarynyň Türkmenbaşydan 17:55-de uçmagyny we Istanbul'un Hava mendiline 19:20-de gonmagyny garaşylýar. Uçar gatnawlary häzirlikçe hepdede 2 gedek, hepdeniň çarşembe we penşembe günleri amala aşyrylar. Uçar gatnawlarynyň sanynyň artmagyna garaşylýar we bu arada size goşmaça habar bereriz. Türkiýanyň Türk Hava ýolları aviakompaniýasynyň bu hepdedäki ikinji uçar gatnawynyň hem ertir ýokarda görkezlen sagatlarda amala aşyrylar. Biletleri Türkiýeden we Türkmenistandan alyp bolar. Biletiň bahasy Istanbul Türkmenbaşy uğru boýunça 397 Amerikan dollarynyň başlaýar. Türkmenbaşy Istanbul uğru boýunça gatnawyň biletiniň bahasy 497 Amerikan dollarynyň başlaýar. Hormatly tamaşaçylar, Türkmenistan Türkiýe uğruna hepdede 6 uçar gatnawy Türkmenistan aviakompaniýasy hem 2022-nji ýylyň oktýabr aýynyň 5-inden başlap Türkmenistan Türkiýe uğruna adaty uçar gatnawlaryna başlady. Uçar gatnawlary her hepdeniň duşenbe, çarşembe, anna we ýekşembe günleri, ýani hepdede 4 gedek adaty tertipde amala aşyrylar. Şeýlelikde häzirki ýagdaýda Türkmenistan Türkiýe uğruna hepdede 6 gedek uçar gatnawyny amala aşyrar. Eýsem uçar gatnawlary hepdeniň haýsy günlerini. Duşenbe güni Türkmenistan aviakompaniýasy, çarşembe güni Türkmenistan aviakompaniýasy we Türk Hava ýolları aviakompaniýasy, penşembe güni Türk Hava ýolları aviakompaniýasy, anna güni Türkmenistan aviakompaniýasy, ýekşembe güni Türkmenistan aviakompaniýasy. Türkiýe gitmek üçin viza. Häzirki wagtda Türkmenistan raýatlary üçin Türkiýe gitmek boýunça viza almak hukmandyr. Şondan öňüm habar berişimiz ýaly Türkiýede ýaşamak üçin ýa-da zähmet çekmek üçin hereket ediş möhleti dowam etýän ruhsatnamasy bar bolsa, onu Türkmenistana gelip gitýän raýatlarymyz üçin viza almak berur däl. Şeýle hem käbir ýagdaýlarda transit geçmek üçin hem viza almak berur dälligini biziň saýtymyzda ýerleşdiripdik. Bu habarymyzy okap bilersiňiz ýa-da Atawatan TV YouTube kanalymyzda tomaşa edip bilersiňiz. Ýokarda adalan ýagdaýlardan başga Türkiýe gitmek üçin viza almak berurdur. Türkiýe viza merkeziniň vizalarynyň görnüşlerine görä berur resminamalaryň sanyny saýtymyzda öň ýerleşdiripdik. Viza almak üçin gerekli resminamalaryň toplumny Aytakow ýübileýin çatyrynyň uğruna Rıskal bankynyň ýanynaky A blok binasyna ýerleşýän Makul hyzmat terjime merkeziniň terjime hyzmatynyň peýdalanyp biljekdigini ýatlatmak isleýäris. Habarlaşma üçin telefon belgileri 863 78 96 73 96 48 55 elektron salgasy makulhyzmat@gmail.com. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýürütip uçar gatnawlarynyň adaty uçar gatnawlaryny ýokarda hem belläp geçişimiz ýaly 2020-nji ýylyň mart aýyndan başlap Türk Hava ýolları aviakompaniýasy Türkmenistan uğruna ýürütip uçar gatnawlaryny amala aşyryp geldi. Şonu esasanam soňky aýlarda ýürütip uçar gatnawlarynyň sany artdy. Biziň habarlarymyzy ýygyderli ýazarlaýanlara meýelim bolşýaly. Ilki başda aýda 1, soňra aýda 2 ýürütip uçar gatnawlary bolan bolsa, bu gatnawlar soňlugy bilen aýda 4 gatnawa çykdy. Talipleriň daşary ýurtlary okuw maksatly gidip başlamagy bilen bu gatnawlaryň sany hassa artdy. Şu ýerde eger araňyzda Türkiýede bilim almak isleýäniňiz bar bolsa, dekabr aýynyň ahyrına çenli resminamalaryň kabul edilýändigini ýatlatmak isleýäris. Siz Istanbul şäherine ýerleşýän Atawatan danışmanlyk we terjime merkezine ýüz tutup,
Sanawdaki avraylı ýokary okuw jaýlaryna yerleşip 2023-nji ýylyň fevral aýyna okuwa başlap bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýöreти uçar gatnawlarynyň adaty uçar gatnawlaryny habarmyzy dowam etýäris. Sentýabr aýyna bolsa Türkmenistan hemde Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy bilelikde 17 sany ýöreти uçar gatnawyny amala aşyrdy. Bu gatnawlar oktyabr aýyna hassa artdy. Egerde Türkmenistan aviakompaniýasy 2-nji oktýabrda iň soňky ýöreти uçar gatnawyny amala aşyran bolsa, eýem 5-nji oktýabrdan başlap hepdede 4 gedek bolmak şerti bilen adaty uçar gatnawlaryna başlady. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy bolsa, oktyabr aýyna hepdede 3 gedek, ýagny hepdeniň duşenbe, anna we şenbe günleri üçin ýöreти uçar gatnawlaryny meýilleşdirdi. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy 2022-nji ýylyň oktyabr aýyna jemi 14 sany ýöreти uçar gatnawyny amala aşyrdy. Noýabr aýyndan başlap bolsa, Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy adaty uçar gatnawlaryna başlady. Mehribanlar, gepleşigimiziň bugünkü sanyny size ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Atawatan TV YouTube kanalynyň asla uzaklaşmaň. Çünki biz size habarlary gazygyny bilen ýetirmemizi dowam ederiz. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryny görüşýänçe hoş sag bolun.